Salam, hurmatly vatandaşlar. Şu gün 2023 yılın 4 Ağustos septembriň anyny günü. Şu gün ine 4 Ağustos günü New York'ta Rossiýanyň ilçhanasynyň önüne Rossiýanyň we Türkmenistanyň türmelerine yatan siyah tutuklar boýunça adamlar golu protesti geçirdiler. Ine şu protestdan peýdalanyp biz ine size maglumatlar berýär. Ine bolýaly Rossiýanyň wekili we Free Navalny ýanky azatlyk diýip ýazyldy. Şol adam Rossiýanyň wekili we gapdalyna DWT wekili, DWT Halk Herketiň wekili Nurjan apamyz ýanky biziň tutukda ýatan oglanlarymyzyň suratlary bilen nur. Hormatly watandaşlar, men häzir size biziň türmedäki ýatan oglanlaryň atlaryny aýdyp geçeýin. Mansur Mengelov. Bul pravozащитник, ýanky adam haklaryny goraýan oglan. Buluç milletinin, yani Buluç kişik milletin haklarını korap, şoň esasında muni ýanky hökümet, polis hukuk koruyan gurumyň bilen muni 22 ýyla basdy. Ine ondan başga Alamrat Korhanow. Bul Alamrat Korhanow ol oglan Agrar Partiýasynyň wekili, ine şol oglan DWT Halk Hereketi bilen kontakty girip bir topar işleri eden soň ine şunam MHM işlerleri tutup bu oglany basdylar. Nurgeldi Hallykow, bu oglan sizin bilişiniz ýaly Voz gelenine Türkmenistana Voz'un suratyny alıp Türkmen News neşriýatyna iýerip onam neşriýat onu internetde goýan soň şol oglany tutup 5 ýyllyk türmäge basdylar. Bundan başga Murat Övezov bilişiniz ýaly internetde ýagdaýy görüp, ýagdaýa görä goşga aýdyp, şonu internetde ýazdy bolýan. Ol bir opposision hereketi degişli bolan, ol öz pikirini beýan edip, açyk pikirini aýdan adam, ine onam siyah tutuk diýip, ýanky biýüne üstüne başga bir maddalar goýup, iqtisadi, maşençilik we ýene bir maddalar goýup ine basdylar. Bundan başga Murat Duşemov köp ýerlerde adamyň haklaryny gorady we Türkmenistanda partiýa açjak boldy. Şol eden hereketleri üçin şuny, ýanky birinji 5 ýyllyk batýarlar egerde 5 ýylda mümkin bolsa, ýanky ýa goý berýärler ýa-da mundan beter saklaýarlar. Ine hormatly watandaşlar, gelin New York'a gelelim. New York'ta biz görüp duruz. Biziň watandaşlarymyz we Russiýanyň wekili Navalnyň we de Türkmenistanyň siyah tutuklaryna siyah tutuklar boýunça Türkmenistanyň türmelerine ýatan olanyň suratlary bar. Men ýalňyşmasam Farhat Meýmankuliýewiň suraty bar. Farhat Meýmankuliýewiň gollawam şu biziň protestimizde gidýär. Biz ony hökman suratda hem ýerde aýdar. Farhat Meýmankuliýew özü çykyş edip azatlyk çykynça. Bundan başga Cuma Tapar bar. Cuma Tapar ýadyňyzda bolsa Türkiýeden Özbek hökümetiň üstü bilen Alpidinli Türk hökümeti bilen gürleşip, olam 17 ýyla, men ýalňyşmasam 17 ýyla basyldy Özbekistanda. Hormatly watandaşlar, şunu men aýdyp geçen adamlarym täze ýyllarda, şu soňky 2-3 ýyllardaky basylan siyasi tutuklardaky oturan adamlar. Şular biýüne basyldy. Şular öz pozisiýasyny berkitmek üçin konstitusiýanyň esasyna şu adamlar basyldy. Nurjan apa, bizi eşitýäňizmi? Ine size soram bar. Häzir siz niňe durýarsyňyz New York'ta? Men ýalňyşmasam Russiýanyň ilçhanasynyň öňünde gidip dur. Şol protest, häzir şu protestde Rossiýanyň wekilleri goşular, Türkmenistanyň wekilleri goşular. Biz azajyk öňünden et başladyk. Sebäbi soň adamlar köp bolany, ýanky interwýu alyp bolany, görkezip bolany. Şoň üçin size bir soram. Şu protest barada bir açyk gurun berseňiz. Näme protesti? Näme çip şol Rossiýanyň ilçhanasynyň öňünde gurulýar? Sesiniz erbet gelýär. Nurjan apa, siz ýakynlasaň kamera tarap. Sesiniz gelen o. Eşitilen o. Çıkarım o zaman. Ne eşitiliyor? Yine arankı eşitiliyor. Россия посольствосының өңінде
Navalny için şoňa podдержка edýäs. Ondan başga da bularyň Russiýanyň bir giden siýasatçylar bar. Karamurza diýen bir politikler var. Ondan soň Ýaşyn diýen politikler var. Yani köp bir giden politiski siýasatdan dolayı olary aldylar, bastılar. Hatta bugün 19 yıl verdiler yine de Navalny için. Belki Karamurza için 25 yıl verdiler. Ýaşyn için 20 yıl verdiler. Yani bu uruşdan dolayı, Ukrayna'nın uruşundan dolayı onlar nägelerliklerini bildirdikleri için hem onlara şonyalı bir mühlet verdiler, kısa mühlet verdiler. Biz bu ýezekde de biz öz oğlanlarımızda da bir araya gelip yine de siyasi tutsaklarımız için miting geçirmeyi makul bildik. Şimdi onların vekili var Rusya'nın. Bir al söz versek. Россиян векили, здравствуйте. Сегодня мы пришли в консульство Российской Федерации в Соединенных Штатах, в Нью-Йорке, для того, чтобы поддержать Алексея Навального, выступить в протест того, что происходит сейчас в России, того беспредела. Значит, сегодня Алексею Навальному объявили очередной срок в 19 лет. Это абсолютно незаконно, абсолютно воровская и бандитская власть, которая творит незаконие сейчас в России, к сожалению. Но, тем не менее, мы против всего этого, поддерживаем Алексея и всех его сторонников, будем бороться и дальше с этим злом. Спасибо большое. Свободу Навальному, свободу Фархаду Мейманкулиеву, свободу Мансуру Менгелову, Мурат Душемову, Мурат Овезову, Алыкову, Аламрат Корханову, свободу всем политзаключенным. Спасибо. Hormatly vatandaşlar, biz gepleşigi dowam edýär. Ine sizin görüşüňiz ýaly Hallikov, Mingelov, Farhat Turdiýew, ine şol suratlar var. Ine şu ýaly biz näçip edýäs protestlary bizim siyasi tutulurdaky ýatan oglanlarymyz gollap. Birinji, şu adamlar biýüne batylan adamlar. Konstitusiýaň esasyna öz ýanky haklaryny gorujak bolup ýa bizim halkymyzyň haklaryny gorujak bolup öňe çykan adamlary hökümet gorkup halk öz haklaryny alaýmasyn diýip, halk azatlyga çykaýmasyn diýip şu öňe çykanlary basyp başlaýar. Öňe çykanlary ýanky gorkup gidip başlaýar. Bu oglanlar gorkman hereketini dowam eden soň şular basdy. Sizin bilşiňiz ýaly bizim halkymyz tekel bir ýokardan basyş bolsa ýa-da aşagdan emheme basyş bolsa derrew ýanky bolýa diýip goýýarlar da halk öňe çykýar. Şunu ýaly öňe çykýan gahrmanlar biz gollamasak, biz hiç wagt halk bolup millet bolmaz. Türkmen milleti bolmaz. Biz halk bolup şol banditlaryň gullary boluruz. Men oşo daýdan, уважаемые туркменистанцы и гости нашего канала, сегодня, 4 июля, пятница 2023 года, в Нью-Йорке проходит сейчас протест в поддержку политзаключенных России и Туркменистана. В частности, вот представитель Российской Федерации, гражданин Российской Федерации стоит с плакатом «Свободу Навальному». Свободу всем политзаключенным России, Навальному, Яшину и всем остальным. Туркменские граждане поддерживают всех оппозиционеров и гражданских активистов Российской Федерации. В то же время вот наши представители демократического выбора Туркменистана, народного движения, находятся в Нью-Йорке напротив посольства Туркменистана и солидарны с российскими гражданами. Мы тоже там защищаем права, нарушенные права наших политических активистов, а именно Фархада Мейманкулиева, Мансура Усеновича Менгелова, Халыкова, Мурада Овезова, Мурада Душемова, Алламурада Корханова. Все эти люди за последние 2 года незаконно пострадали. Они начали защищать как свои права и права нашего народа. Режим, политический режим, бандитский режим, бандитская власть, захватившая Туркменистан, государство Туркменистан,
испугал, их арестовывает и незаконно сажает. Мы должны быть активными. В этом случае никого не посадят. Режим испугается. Когда люди встают в поддержку активистов, режим пугается и сразу назад идет. И их не трогает, и никого не трогает, он отступает. Если выходит всего 4-5 человека, режим их забирает, их над ними проводит незаконные действия. Я убедительно прошу граждан Туркменистана, кто может, поддержите, поставьте лайк, напишите свободу туркменским политическим заключенным, свободу российским политическим заключенным. Благодаря нашей солидарности и защиты к ним отношения в тюрьмах, где они находятся, будут смягчены. Если мы будем молчать, над ними будут издеваться. Если вы не сидели в изоляторах, в тюрьмах, поверьте, когда ты там находишься, если даже где-то твое имя кто-то скажет, у тебя получается мотивация и воодушевляешься, и понимаешь, что ты не зря вышел, не зря пострадал, не зря сидишь, не зря тебя избивают. Все равно о тебе народ знает, все равно тебя народ поддерживает. Потому что вот этому беспределу все равно будет конец. Мы все равно встанем. Yine hurmatly vatandaşlar, siz görüp dursunuz. Nurcan apa edil pasolstvan, yani Rus pasolstvan öňüne barýar. Men şu ýerde bir bildiriş etjek bolýan. 20 sentyabr saat 10 pardon 11'de Halkara Gurulmasynyň Birleşen Milletler Gurulmasynyň öňünde DBT Halk Hereketi ýürütülüşden protest geçirýär. Sebäbi şu ýerde Serdar Berdimuhammedow barýar. Biz şonu gasinçede bolsa atelde barlam plakat bilen maňlaýyna berip şonu maskarasyny berip şol adam. Şoral diktatorlar, şoral azat döwletlere gelip bilmediler ve o hiç kim elini kısmadılar. Şunun için biz onu garaşýak New York'ta, häzir Brüssel'e gelecek bolýar. Brüssel'de de edil Brüssel'in yani Ýewroparlamentyň öňünde biz ol protestleri eder. Şu bir ýere Ýewropa gelleri biz bildiğimiz barıp şu plakat bilen maňlaýyna bermelen bolsa biz berer. DBT Halk Hereketi. Sebäbi şu ýaly adam haklarını iýan adamlar, adam haklarını bozyan adamlar, bütün konstitusiýany, halkara kanunlar bozyan adamlar türmede oturmaly. Ýewropa azat döwletlerine gelip o ýerde çykyş etmeliler. Onun için biz hemme dünýä görkezler şuraň diktator bolup Ýewropa gelip sıçançyk ýaly bolup duranlar. Hiç il haklary ýok. Plakat bilen maňlaýyna bersem gurla bilmez şol. Türkmenistanyna etçerini edip MHM polisleri halkın yargısız halkın üstüne böktürüp gorkuzup yığınap bir kanunçuluk edip bilýär ýöne azat döwletlerde ettirmez onu. Azat döwletlerde kimdigini örkezler. Haçanla Gurbanulyň aktivisti we Serdaryň aktivistleri olar ýaly erkek bolsa Türkmenistana bar diýenizde ýine erkek bolsa Gurbanuly bilen Serdar gelsin Ýewropaýa, Amerika. Biz Türkmen halkynyň kimdigini biz şoňa görkezler. Şonuň üçin bular öz watanyna, ýani öz Türkmenistan, basbaran Türkmenistan döwletine 14.500 polisiň arkasyna girenýär we 9.000 MHM'niň arkasyna girenýär. Ýöne Ýewropada, Amerikada bir-biri gürleşip bilen ok. Bular gorkak. Şonuň üçin biz halk bilen galyp şulara kimdigini hem ýerde aýtmaly. Men gowy düşünýän Türkmenistanda şuň protest et bolanok, çyk bolanok ýöne biz haklarymyzy goramaly. Biz haklarymyzy goramasak, hiç kim bizim haklarymyzy goramaz. Şoň üçin Türkmenistan halky diňe öňe durmalylar. Ine sizin görüşüňiz ýaly Navalnyň suraty bar we şu ýerde Navalny barada ine plakatlar bar we adamlar çykdy. Navalnyň grupasy. Şuň Navalny Rossiýada ýene-de täzeden 19 ýyl kesdiler. Putin'in bandit hökümeti. Putin'in bandit hökümeti edil Türkmenistanyň bandit hökümeti ýaly işleýär. Bu banditler biz ayırmasak hiç vakt baklı olmaz. Şuň korrupsiýanyň arkasyna gidenip ya da korrupsiýany ulanyp öz problemlerimizi biz çözýäs. Ýöne bu problemleri çözmeklik bir insawa, bir azat adama, bir gelişjek zatda. Biz korrupsiýanyň üstü bilen problemlerimizi çözmeliler. Bizim problemimizi asly döremeliler. Konstitusiýa işläp dursa biz pul bermeliler hiç kime.
Biz bu yankı adamlara barıp yallaklamalı hükümetteki işleyen. Biz ol adamlara bize işletmeli. Şolu hükümette işleyenler bizi görününü yankı bize hizmet etmeli adamlar. Banditler gelen son, daş dövrüğüne banditler yığınan son, yine şuraya bandit hükümeti adamlar kısıp, basıp, kim haklarını koruyacak olsa, olur basıp, yine şuraya hareketler ediyor. Hakikaten korrupsiya eden adam cinayet iş ediyor. Hükümetin ve halkın pulunu oluyor. Onlara basmazlar. Onları tutun yadayına bir yerine ziyaret verip sıplayalım. Yöne bir adam yine Mansur Mengiyev öz hakkını koranına yani bunu derro basyalar. Buluşların hakkını koranına derro bunu yankı apozisiya yeni vadat deyip mu yankı narkotik satyan yeni vadat satyan deyip basyalar. Haçana çeli orkoli. Haçana çeli bil yankı bir Türkmenistan basıp olan 2 san A harpına şermenlerden korkulu. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, yine New York'ta Rus pasosunun önünde, Rusiýa pasosunun önünde yine protest, Rossiýa bilen Türkmenistanyň protesti geçýär. Siyasi tutsaklar bilen türmelerde yatan adamlar gollamak üçin. New York bizi eşdiýäňizmi? Nurcan apa bizi eşdiýäňizmi? Yine seyredin hormatly vatandaşlar. Men size görkezeýin kadrlary yine Rossiýanyň öňüne, yine Nurcan apa ba öňde görüp durşuňyz. Yine Navalnyň turaty saklap dur. Inara da ba yine şu devlet aktivistler her ýerde protest bolsa şöyle barıp öz haklaryny gorap birbirine batılan adamlar haklaryny goraýar. Bereketler diýip bilýärdi ve şu adamlar bolan soň bizim seslerimiz bütün dünyada eşitilen soň hälem Türkmenistana adamlar gamçylar nokta. Doğru düşünün. Rejim gorkýar şu zatlardan. O rejim yankı ol obyektler açıp gidip kostüm alak giyip aylanyp ýör. Pikir etmeň, aňartyna bu kartinka aňartyna gorku var bulurdu. Gaty gorkýar Gurbanly Serdar Bermuhammedow. Wagty indi geldigini bilýär, indi basyljaklaryny bilýär. Köçede zor bolup öldürjeklerini bilýär. Halkyny geçirmeýär. Nurcan apa bizi eşdiýäňizmi? Biz sizi eşdämok. Ha, inleşdirýär. Ha, sesiniz erbet gelýär. Aýdyp berin. Ha, yine şu ýerde häzir Navalnyň ýoldaşlary Navalny üçin plakat saklap durlar. Şuň 19 ýyl kesildi Navalna. Öňüm oturup gelen adam, ýani şu iş oturup 19 ýyl kesildi. Şu sebäple yine Amerikada Rossiýanyň ilçkanatynyň önüne Rossiýanyň wekilleri, ýani graždanlary öz liderini, öz ýani aktivistini gollap çykyş edýär. Yine bizim hem aktivistlerimiz Türkmenistan'da siyasi tutsaklarda oturun oğlanları gollap yine çykyş edýär. Nurcan apa, şu bolup geçýän zatlar boýunça bize aç gurun berseňiz, ýene de. Yani bugün Rossiýada Navalny'nin suçu oldu. Onu 19 yıl verdiler. Tutsak edildi. Onun için Rus pasolyasının ilçkanısının önünde protest geçirilýär, miting geçirilýär. Hem de başka bir tutsaklar için. Biz hem öz gezegimizde Türkmenistan olarak podдержка verdik bu mitingde Navalny için. Sebebi olur siyasi tutsaklar emirdir, siyasi tutsaklardır. Yani Rossiýanyň korrumpirowany bir diktatorski rejimde boldugyny ýene de suwd edilýär. Halk gelip durup podдержка vermek için siyasi tutsaklar için. Ýene de bir benim aýdyp geçek zadım. Bizim Türkmenistan'da yani Rossiyski dom diyen bir Aşgabat'ta Rossiýanyň öýü diyen öý var, o taýda. Onu o ýerde Yulia Zaytseva diýip bir vekili yani neme diye представить ediyor bizim hükümetimizi.
Inni o tayda ol 20. yılda gelipdir yılın sonunu. Bir de Türkmenistan'ı Gülale Gulluk deyip neme diye, ay diye. Inni Şuvatştay'dan onu yüzlenmek isteyen. Sen 6 ay yaşat o yerde Türkmenistan'da internetin yokluğunu, adamların şunyal gözgeyine yaldayda yaşayanını bilip yine de nedir senin dilin var ya böyle Türkmenistan Gülale Gulluk de yaşayan demeyi. Yani o bir utanç. Şu yerden ben Rusya konsolosluğunun önünden yüzlemek isteyen Yulia Zaytseva diyen ayalar. Şöyle kimler. Yani siz eğer yalan söyleyen olsanız yalanın ama şey vardır. Yani bu yalanları da düzeltmelerini de isteyen adamlara hakikati aytmanızı isteyen, duydurmanızı. Sebebi sizi bütün Rusya, bütün dünya dinliyor. Onun yine de bizim bir atmosferimiz var. Yine de bizim bir Türkmenistan'da atmosferimiz var. Gurbanazar ve Yazdursun Atayev'le diyen. O iminle zaključanlar için, siyasi tutsaklar için Svodka'da beriye. Onların hal yaldayı boğu diye, türmelerin yaldayı boğu diye. Yani onun durmadan yalan söyle, ay diye. Halka yalan malumat veriyor. Şu yerden ben yine de yüzlenen Gurbanazar var, Yazdursun Atay var. Inni halka hem şındatlar aytmanızı fahiş demediyaz, trebur demediyaz. Inni yalanları gizli, yalanları ortaya çıkarman vaktiniz geldi. Onun için siz türmelerde ne hile, gözgeyine yandaydıklarında ya bolyandıklarını, nimetlerin yoktuğunu, dermanların yoktuğunu, hem medatları halka Atay'dan açık aytmanızı fahiş dediyaz. Ana onda siz abisine adını iyi bulup bilersiniz. Bizim o dediğen mitingimiz derdi. Görüp dursunuz yani Rus konsolosluğunun önünü Navalny için поддержка veriyoruz. Ben şunu Bolya, sağ olun, köp sağ olun. Hormatly vatandaşlar, menem Yulia Zaytseva yüzlenecek bolyan rus tiline. Неуважаемая Юлия Зайцева, представитель Русского дома в Туркменистане. Вы везде докладываете, что в Туркменистане права человека не нарушаются, все хорошо. Вы, наверное, забыли, что Туркменистан такая же страна, как Россия, как и в России, в Туркменистане нарушаются права человека. Даже еще хуже. За полгода вашей деятельности в Туркменистане вы не могли не наблюдать, что в Туркменистане интернета нету. В Туркменистане народ не может выйти на улицы, сказать свое слово. В Туркменистане народ не может выехать из Туркменистана. В Туркменистане идут многие ограничения. Большая безработица. Очень много проблем у народа. Как давит национальная безопасность наших активистов. Как наши в тюрьмах политические заключенные мучаются, лежат. К ним никакие медицинские условия им не создают. Вы докладываете всему миру о том, что в Туркменистане политические заключенные, нету политических заключенных, все нормально, Туркменистан прекрасная страна. Вы когда перестанете под гитару подонка Гурбангулы Бердымухамедова, идиота, танцевать и говорить? Мы Наталью Друз еле оттуда выкинули, вашу представительницу Беларуси в ОБСЕ, которая находилась в Туркменистане в течение 5 лет. Все танцы, пляски делала под дудку и под гитару Гурбангулы Бердымухамедова. У нее уже ритм-блок сломался из-за нее. Она все танцевала и танцевала. Вы тоже начинаете эту же песню петь о том, что в Туркменистане все нормально. Как вам не стыдно? У вас человеческого что-то осталось? Как вы можете говорить, что в Туркменистане все нормально? Вы что, слепые? Или у вас скотч на глазах? Или у вас очки темные, что вы не хотите ничего видеть? Ну не надо же душу свою продавать. Нельзя так жить.
Если вы и дальше будете продолжать, мы сделаем специальные эфиры про вас. Кто вы такая? Как вы обманываете народ? Как вы берете взятки, чтобы вот эти вот репортажи, вот эти непонятные интервью делать? Поэтому одумайтесь, пока не поздно. Обретите свое человеческое лицо. Şimdi men hormatly vatandaşlar, bizde ombudsman diýilen atlandyrýan haksız Türkmen halky ýaly haksız Gurban Dursun Ataýewa ýüzlenýär. Hormatlanmayan Gurban Dursun Ataýewa. Siz Gurbanuly Berdimuhammedowyň diplomatik däl ýerlerini owşap ýadamadyňyzmy? O näil Türkmenistanda problema ýok. O näil Türkmenistanda siýasy tutsaglar ýok. Ine sereden suratlar görünüp dur. Ýanca Nurjan apa görkezdi DWT Halk Hereketi sistematik ýagdaýda Zoom protestleri, yerli protestleri geçirip suratlarını görkezip ýörer. Gözüňiz körmüsiň? Ya aklınız ol diplomatik däl yerlerini Gurban Ulynyň owşap gözüňiz kör bolup aklınız gitdimi sizin? Siz haksız men düşünýän minimum şo barada gürlemeň şo temany. Bizde hemme zat gülýär ala güllük. Bir ýylda elsan arda seretdiňiz. Biz bir aýda ýüzlerçe ardan ýaz. O näde siz bir ýylda Türkmenistan boýunça elsan arda seretdiňiz. Başga arda ýokmy? Inanyň tizden bu rejim ýykylýar. Bize olar tutsak eder. Siz suwduň öňüne jogap berersiňiz. Näçip ombudsman bolup ardalar seretmän, gizlenip Gurban Ulyň diplomatik däl ýerlerini owşap ýörsiňiz. Siz Akyş Saparov, ol beýleki Gülşat Şagulyeva, ol beýleki ol Gurban Ulyň görene çaşýan, öz huşundan gidýän, ýa-ni böküp şoň diplomatik däl ýerlerini ýallayan ol kim şol aýal? Gyýlar satyp ýören aýal. Biz hemmäňiz bir-birden wara jenaýda çeker. Konstitusiýon suwudyň başlygy, ýa-ni saýlawy geçiren adam we saýlawyň setlerini ugurlap, Gurbanla Serdar utturup, Serdar uturup, ýa-ni padarka berýän biziň setlerimiz. Hemmäňiz siz gidersiňiz. Men size söz berýän. Biz soňuna çeldi gideriz, sizi biz tutarys. DWT sözüne zıňyan adam däldir. Da kansa gidýänler. Görürsüňiz. Ya biz siz alar, ya biz gahrman bolup ölüp gideriz. Ine bizim iki ýolumuz bar. Görürsüňiz özüňiz. Hormatly vatandaşlar, men näme diýjek bolýan? Şul özüni unutup bilmeýän Gurban Uly we onuň diplomatik däl ýerlerini owşap ýören, öýlerini uňurmaýan отрицательный seleksiýa arkaly saýlanan adamlary hasap etmäň o. Bular ugurlar, banditler, insapları ýok adamlar şular. MHM'ne men gurrun edemok. Maşennikler. Polis, polisa maşennik boldy. MHM maşennik boldy. Bular ýöne Türkmenistany bütün dünýäde maskara edip halky şuraya gynap, bizim halkymyzy bütün ýerde gulçuluğa saldylar. Halkımız mecburi ýagdaýda batışlara tutamaz. Мурат Тойчевич, сейчас представитель Анастасия, простите. Да, при Навальной Нью-Йорк. Ага, сейчас вам даст интервью. Кратко. Здравствуйте. Чуть-чуть это, присесть. Мы не видим. Можно камеру поднять, мы вас не видим. Да, вот так. Вот так вот. А вот так видно. Так видно. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы проводим прямой эфир от имени Народного движения «Демократический выбор Туркменистана». Вот сегодня мы проводим эфир, посвященный объединенному протесту в поддержку политзаключенных Туркменистана и Российской Федерации. Мы поддерживаем и Навального, и Яшина, и всех российских гражданских и политических активистов, которые борются за права человека, за права простых людей. Представьтесь, пожалуйста, если не трудно, как вас зовут и вот на этом мероприятии что происходит, и расскажите нам побольше об этом мероприятии. Спасибо. Да, спасибо большое. Мы команда сторонников Навального при Навальный Нью-Йорк. Меня зовут Анастасия Каргина. И сегодня у нас протест. Сегодня день вынесения приговора Алексею Навальному и Даниэлю Холодному. Алексею Навальному запросили 19 лет строгого режима.
И сегодня мы вышли к консульству Российской Федерации с протестом. Также вчера мы делали проекцию на консульство Free Навальный с требованием его освободить. Вот сегодня собралось достаточно много людей. Спасибо. Скажите, пожалуйста, вот Навальному 19 лет за что дали? За политическую его деятельность или за мошенничество, за какие-то экономические преступления? Вот за что именно дали? Сейчас у него суд был по делу об экстремизме, что совершенно... Ну, то есть все началось с мошенничества. Это все, конечно, выдуманное обвинение. Сейчас его уже обвиняют в экстремизме. Ему дали 19 лет, а следующий суд у него будет по делу о терроризме, и там дадут еще 10 лет. И его обвиняют в том, что он сотрудничает с украинской разведкой, организует, как глава экстремистской организации, организует там теракты, взрывы на территории России, вот когда пропагандистов взорвали и так далее. Ну, то есть обвинения абсолютно политически мотивированные, это абсолютно несправедливо, и его пытаются убить в тюрьме, его медленно травят, его пытались отравить новичком, то есть поэтому это просто уже беспредел. Его будут сажать на 30 лет где-то, в общем-то. Понятно, спасибо. Уважаемые граждане бывшего Советского Союза, вот смотрите, один Навальный испугал Путина так сильно, что он за него зацепился, и все его судит и судит. Он думает, что этот человек, находясь в изоляторе, мог регулировать нападения там, на пропагандистов и так далее. Он настолько его боится. Вы представляете, один человек. В России проживает около 140 миллионов человек. Если хотя бы 100 тысяч, 200 тысяч встанут, Путин убежит. Путин не справится. Он только от Вагнера убежал. Уже сразу, как они, значит, пошли на Москву, сразу убежал. Поэтому не бойтесь. Мы живем один раз. Ничего страшного не будет, если мы поддержим Навального. Ничего страшного не будет, если мы поддержим людей, которые защищают наши права. Поверьте, благодаря им у нас еще права остались. Если они не будут выступать, и мы будем молчать, наши права уменьшатся настолько, что нас будут убивать прямо на улице дубинками. Поэтому свободу Навальному, свободу Яшину, свободу Кара-Мурзе, правда торжествует. Мы поддерживаем российскую оппозицию и гражданских активистов. Спасибо вам за поддержку огромное. Спасибо большое. Hurmatly vatandaşlar, yine görüşünüz ýaly Rossiýanyň Navalnyň gollayan aktivistleri, ýagny ýürüýte şu proteste gelen ýöneköý adamlar yine öz ýoldaşyny Navalnyň gollaýar. Navalnyň 19 ýyl berdiler, ýene de 10 ýyl ekstremizm üçin, ýa-ni ýene bir zat mizm üçin Putin gorkujagyna berýär. Şuň günü egerde bir tutsak, ýa-ni syýasat tutsagda ýatan adamlarymyzy gollamasak, ular urarlar, öldürürler, ular yıllar keserler. Şoň üçin men sizden hemmäňizden haýyş edýän. Şu videonu paýlaşyň, like koyun. Hemme ýerde paýlaşyp bolýan ýerde paýlaşyň. Kommentariýa ýazyn. Ýazyň öz pikirleriňizi. Ýazyň Murat Urbanov, DBT, siz adamlar gollamaň, siz gollasaňyz bizi beter gysýarlar. Ya biz sizi gollaýas, ya da syýasat tutsalardaky ýatan adamlar azatlyk. Dymyp oturmaň, ýazyň birde. Näçip ýazyp pikirini aýtmak Allah Taalaň tarapyndan bize hak berildi. Bizi hiç kim saklap bilmez. Şoň üçin iksan maşennik özüni oňup bilmeýän ahyrpyna şermende Berdimuhammedowlara olardan gorkup gizlenip ýörmäli, bolly edeliňini. Türkmen halky gaty gahrman halkdyr. Öňden gelýän ata-babalarynň gandary biziň ýa-ni biziň damarlarymyza akyp. Yine hormatly vatandaşlar, atpuskay diýip, ýa-ni bular gıýgyrýa, goýuber diýip
Bular ýa-ni Putin'e ýülenýär we Rus hökümetine ýülenýär. Ine gördüňizmi? Washington, New York'ta adamlar Navalny'ni gollap çykýarlar. Diňe New York'ta däl, başga şäherlerde de çykýarlar. Ýöne şuň kunny ine biziň dewlet aktivistlerimiz şul Rossiya graždanlary bilen bilelikde umumy iki döwletiň fiýat tutulada ýatan adamlaryny gollap protest edýär. Şoň üçin ýene bir gerek men minnetdarlyk bildirýän biziň halkymyň adyndan Inara Nurjan apa ine iksan ayal maşgala. Erkek oglanlaryň et bilmedik zatlaryny edýär. Amerikada ýaşaýan oglanlary ýülenýär. Bir toparyňyz hondan määr bolup jeepler minip gelip ýördiňiz. Elementarny şol iksany biziň ayal gahrmanlarymyzyň et biljek zadyny başaryň. Sen baý bolup bilersiň, sen pul gazanyp bilersiň, ýöne sen hakyky içiňdäki adatlyň ýok. Sen Amerika gelip Türkmenistan edip ýörsiň Amerikada. Sen Amerika gelip ýene Türkmenistanda kıyaly, o Türkiýede kıyaly biziň halkymy diňe pul üçin ılgap Amerikada ılgap ýörsiň. Sen öz watanyny, öz watandaşlaryny, öz watandaşlaryň sen haklaryň üçin, sen çalaryň haklary üçin, biziň halkymyň haklary üçin çykan adamlary ýörüň. Gaçyp goýup ýörüň. Free Russia! Free Navalny! Free Russia! Free Russia! Free political prisoners! Free political prisoners! Free political prisoners! Free political prisoners! Putin is a war criminal! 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 Ine hormatly watandaşlar, men Пошли на обезьянки. Russia will be free! Russia will be free! Russia will be free! Russia without Putin! Russia without Putin! Russia without Putin! Russia without Putin! Putin is a killer. Putin is a killer! Putin is a killer. Putin is a killer! Putin is a killer. Putin is a killer! Why? Hi, I'm from the U.S. Department of State Police. Just want to stop by, make sure you guys are okay. Make sure you know the rules. You're allowed to be here. The main thing is just don't block the street and don't block the entrance or the sidewalk. People are coming and going. As long as you do that, you're good to go. Yeah. Is that okay if there's hormatly watandaşlar, ýalnızca ine Putin Ну, killer. можно пойти на авеню. Вот он, представляете, там больше людей увидит, здесь никто не видит. The avenue's okay, as well as if you want to Yeah. take this side of the street. Typically, we have you guys do a couple over here. Murat Beyçiğiz. Biz häzir Da. başka abidiw gitmekçi. O taýda da bir giden gruppa bar. Ha, Onlara koşulacak. oturtmak Bolýar. diýäs. Пошли. Bolu arkyňy berin. Arkyňy berin, bolu. It doesn't matter. O hormatly watandaşlar, ine Putin killer, Putin stop Putin, stop Russia, stop agresiýa diýip ine öz graždanlary Rossiýa aýdýarlar. Ine şular gorkanok çykýar. Biziň halkymyz bagtlylyk isleýär. Biziň halkymyz Türkmenistan ösür diýip isleýär. Biziň halkymyz ine Türkmenistan gowulaşar diýip isleýär. Biz näme etdik gowulaşar ýaly? Hiçler. Biz hereket etdikmi? Ýok. Biz proteste çykdykmy? Ýok. Biz bizim üçin öňe çykyp haklarymyzy gowaran adamlar basyldy, olar üçin çykýarmy? Ýok. A näçe bizim geljemiz gowulaşdy? Şonu düşünürmi? Şuň korrupsiýa edip zady edip berip ýör. Ine men size aýdaýyn. Titanic ýaly biz aşağı gidip dur. Şoň içinde korrupsiýonlar bir-birine korrupsiýa edip ýaşap berip ýör. Bir krediýe öňümüz ýa garanky däl. Öňümüz garanky. Ananyň. Ünferin Annayev, Emhemen yol boşdy. Men ýalňyşmasam 17 ýa 18 ýyl batyldy. Näme etdi? Hiç tat eden zady ýok.
Burwanlyň aýdandaatlaryny etdi basyryp gitdi. Ine şu ýaly bolýar. Hemmeňizden basylarsaňyz hökümetde işleýänler. Bu sistema diňe sizi gyrýar. Bu sistema diňe Burwany we onuň garnaşlaryny saklap gelýän sistema. Halkam saklanok, sizem saklanok. Bar gadynyň pullaryny ýygnap çykyp alalar. Pikir etmeýän. Şoň üçin men ýene bir Amerikadaky biziň erkek ýa watandaşlarymyza ýülenýän. Men sizi tankit etmek üçin çykmadym. Ýöne insanyň bolsa herkede girin. Herkede girmek üçin milyon variantlar bar. Donation edin debete. Biz görüşürüz, biz ölört köçülürde. Kömek edin, like koyun, bizim videolarımızı paylaşın, bizim yani prosmotrlarımızı güçlenin, bize hükümet döler, bize YouTube döler, siz söylemeseniz. Hemme zattan korkuş bir yer gelip eder, hemme zat öz-özüne düzelen o 32 yıl feredin, düzelen o şol. Bolmayan şol. İnanın. İnanın men özüm krisis manager, praktikam güýçli men. Biznesde, durmuşda zatda. Bir topor ýanky okuwçylaryma moral taýdan filosofiýany öwredýän ruhlany aldyrýar. Inanın. Biz hereket etmesek hiç tat bolmaýar. Bular Türkmenistany we halky katastrofal gibi otýarlar. Bular diýenim 2 kelleli prezident. 2 kelleli hem däl ekeni 3 kelleli prezident. Hacı Murat o ýygyn Hacı Murat da maraken içinde. Ýygyn Hacı Murat şulary derek hemme dokumentler aparat prezidenti oturup ýazyp şulary gol çekdirip öýe dolandyrýan eken. Biz bu sany 2 sany agartyna şermenine şonam edimlen o. Şondan bular hepde de 2 erek gelýär kabinet ministra, gelse de öýde spektakl goýlar. O barada men aýra tyn çykyş ederim. Nähili kabinet ministra spektakl geçe, nähili watan kinostudiýa, watan habarlar kinostudiýasy spektakllar ýazýar we montaj edýär. O barada men aýra tyn efir edem. Häzir maglumatlar ýygnaplýar. Hormatly watandaşlar, dünýäň haýsy günjüňinden bolsaňyz, Türkmenistan biziň watanymyz. Biz Türkmenistany gorumasak, biz Türkmenistany galdyrmasak, iksan kezzap diňe pullary ogurlap, öz haklaryny güýçlendirip, halkyň hakyny iýip, bular ata-baba Türkmenistany dolunjak bolýar. Eýýem öz atasyny, kakasynyň taryhyny, öz taryhyny Türkmenistanyň taryhyna, mekteplere, muzeýlere giýip, muzeýler açyk edip otýar. Türkmen başydan beter boluşul. Inanyň şul. Salamu aleykum Serdar, hoş geldiňiz. Ine biz şu gün 4 Agustda New York'ta Russiýa pasportlaryny önüne, ýani İslamyň Türkmen we Russiýanyň siýasat tarapyndan siýasat tutulary zerarly. Türkmende ýatan adamy gollap protesti ýani geçirip otýar. Siziň sesiňiz eşitilen Serdar. Sesiniz duydum. Aydın. Wa aleyküm esselam hemmeňizde, ildeşler, ediz Türkmenistanlılar. Görüşüňiz ýaly, bilişimiz ýaly, görüşüňiz ýaly, eşdip otyrys, görüp otyrys. Dünýäde üç köşkleri bolupdy we 3 ýyldan bäri halk janlaryň bolsa bu 3 ýyldan bäri dünýäde çaýkançy da diýjek bolýanymyz bugünkü günde Nurjan apa geldi. Nurjan apa söz berýär, Murat Goýçyň. Tamam. Nurjan ýanky Siyazi kimere Aydın. Aydın Serdar. Sesiniz gelin o. У вас дождь идет, да, Нуржан апа? Да, дождик идет. Да, у вас на камере вода есть, и оно размытие дает. Да, Камеру сейчас, одну секунду. Камерасını, это силь, сугunu nasıl siledi? Я хочу Мансура Менгелова фотографию показать, никак не... А, вот он. Мансур не çıkar. Все çıkardı. Мы слушаем вас, Нуржан апа. Ну, как говорили, вот сейчас возле российского посольства мы находимся. Это в поддержку Навального. Вот как видите, видно, да? Народ стоит. Да, видно. Да, вот он. И очень много чего сказано, тем более сегодня суд был, как уже говорили, 19 лет дали. И еще плюс начнут давать там
И мы воспользовались этим, пришли как бы поддержать Навального, и в то же время здесь акция происходит политзаключенных, в поддержку политзаключенных, и в том числе мы тоже взяли своих ребят, фотографии, и вот поддержали наших ребят. Спасибо. Спасибо, Нуржан апа. Мы от имени всего народа туркменского вас благодарим за то, что вы, как всегда, как я всегда говорю, чемпион по протестам Нуржан апа. Как всегда вы впереди, мы за вами идем. Я, к сожалению, не могу столько протестов делать, никак не получается, но я постараюсь вас догонять. Это, наверное, связано с любовью к родине, своему народу, и за справедливость мы выходим, и чтобы все люди были справедливыми, честными и жили достойно. И как говорится, призываю всех, наш народ, именно к этому. Спасибо большое за все усилия, которые вы делаете, Вот за все Инара, время, может, что-то скажет. да, которое вы тратите на поддержку наших граждан. Ага, Шейля. На, Инара. Salam Inara. Boğumuzun Inara devlet aktivistim. Söz açacak böyle. Aydın Inara dinleyen sizi. Selam vatandaşlar. Selam Murat Kubanoviç. Bugün bizler geldik şu Navalny'yi kollamaya. Burada politizasyonlar için miting var. O sırada da biz öz vatandaşlarımızı kollamaya geldik. Например, это Farhat Turdiyev, Mansur Mengelov, bütün şu politika uğrundan giden vatandaşlarımızı kolluyoruz ve onların azatlığını talep ediyoruz. Öyle. Sağ olun köp Inara. Inara bizim size köp tanrı yaksına yaz ina halkın adından. Siz her vakt yaş olsanız ham, yani protestlere gelip protest kuruyağınız, öz pulunuza, yani suratları yata, plakatları edip, vaktini yitirip, işlerini taşlap, bir yarım saat dine bir taraf yol edinip, barıp protest geçirip beni öğayacağınız. Köp tanrı yaksına halkın adından. Siz bizim haklarımızı uğrayınız. Hakikatten bütün dünyada bizim Türkmen halkının haklarını uğrayınız. Köp tanrı yaksına. Doğru. Halkımıza da ruhtan düşmeyelim diyelim. Ağzı bir bolalı. Öz vatanımız için, öz hak hukukumuz için savaşmamız gerekiyor. Halkımız, bütün vatandaşlar. O yüzden korkak olmayalım, batır olalım. Ağzı birliğe çağırıyoruz. Sağ olun köp. Men Amerika senata varanna, senator bilen gürleşenine, senator maňa diýdi. Şu günden başlap biz seni izarlajak. Ine ünsören. Bizi Amerikan senatorlary we olan gulluklary izarlaýar. Ine iksany bizim Türkmen ayal gyýlarymyz eýýän bular. Bizim haklarymyzy gora bütün dünyada, ýa-ni YouTube'un üstünden ýetirdiler informasiýa. Türkmenistan näme bolýar? Türkmenistanda siýasy tutsaklarda yatan oğlanların ýagdaýlary boýunça suratlaryny öküzüp, atlaryny aýdyp, ýüzlenmeler edip, diňe iki adamyň edeni işine serdim. Eýýäm senator habarly. Diňe iki adam. Biz 100 miňler çagalsak, biz köşke barmam yetişmeýär. Ananyň köçelerde doldurup, mikroýonda doldurup başlasak, gaç gidýär şular. Hemme zat düzelýär, bolluk bolýar. Şoň üçin haçan bolar, murada haçan sen gelersiň, maňa garaşmaň, barymyz galmaly boldy. Şuny etleseňiz, ine häzir bir sagatdan gelin galalyň diýseňiz, ine galyp bolýar. 2 sagata galmanym hemme zat uturýar. Erti ona diýseňiz, erti ona. Wagtyňyz bolmasa, işleýän bolsaňyz, pul gazanýan bolsaňyz, gelin bazaryň onu ederiň. Et bolýar şonu. Hiç kim bizim elimizi bağlayan yok. Ol iksan porsi, MHM, özüň olmayan polismenler çykdy. Adamlar görse gorkarlar. Ine ananyň ýa-ni jorap buntu boldy marda. Şo ýerde adamlar üýşenne 50 tane polises gelip 3-4 adam aljak bolanyny şo ýerde bir müňe golay adam derrek ellerinden alıp polisler ýalvaryp başlady. Goýberin hemme zat gülýärler. Arkin bolun köşeşiň diýip. Başta gelene dubinkaly ýa-ni güýç orkajak bolmady. Unutmaýarym. Dubinkaly ýa-ni hemme serişler bar adamlar gelip müň adamdan gorkdylar. Sen bilýär-de 5 nurar bolun o 10-njysy gelip bular ýenç gider bilýär şonu. Ine halkyň güýçi.
şu halkın gücünü kullanıp şu meseleni çözmesek, o Murat Urban'ın YouTube'da çıkış edişi, Inara, Nurcan Apa'nın yani protesto edişleri hiç var. Biz bu zatları ne yapıp ediyor? Bütün dünyada bizim haklarımızın bozulyanlığını ikrar etmek için ve bizim seslerimizi, sizin seslerinizi eşittirmek için ediyor. Bize motivasyon vermek için ediyor. Biz kalanlar, bizim kalar yali size haş ediyor. Fikir etmeyin. Bu Murat Kurban'ın işi ya da Nurcan Apa'nın ya Serdar'ın işi. Bu bizim işimiz. İnsanın olsa, hakikatten hem terbiyen inatan terbiyesi bağ olsa, hakikatten hem durmuş düşüncen bağ olsa, sen büyüküp çıkmalı, sen kalmalılar. Büyüküp çıkıp yakasından almalı, MKM polisin. Hakikaten şeyler. Biz insaflığımızı korkuyla dizler, bukup, yani otis gümülüp. Ay mena inanamak hiç tat bolmaz Türkmenistan'da. Bolmaz hiç tat ya. Sen aydan onu. Sen turmalı. Sen gürlemeler, hareket etmeli o bolun ne? Ne şondan başlanıyor hemede. Biz Serdar'a da söz veririz. Serdar. Sağ olun. İldeşler, vatandaşlar. Görüşümüz ýaly güç ağzı birlikdedir, güç nemededir. Ve hemişe de yine de şu hüşkärligi yine de elden bermeli däl. Elbette ki hüşkärlik hemişe de bolmaly. Kazakistan 2, Kırgızistan 2, Belarusya 2 yol bermejek bolmaly. Elimizden geldigiçe şonun üçin gizli edilýän bolsa gizli edilmeli. Hemme zat gizli bolmaly. Soňky momentte çelli gizliligiň üstü açylanak we esasy bu ýurdu bola oturan meselem hani SSR döwründe, Lenin döwründe ya da Felix Dzerzhinsky döwründe gurulan KGB diyen edara MHM Türkmenistan'ı şu likvidasiýa edilmeli edaraların birimi kadene sebebi hemme yerde burnunu sokup hemme yerde halkın arasına gezip kellesini ağıtıp ýörler, bulaştırıp ýörler. Bir alyp barýan politikalary näme zat buların bir Inanýaski bulara berilip duran bu boýruklar adamlaryň hem şu elin kolunyň astynda işleýän namusçan Türkmenistan'ın yigitleri, oğlanları, kızları, şu tayda erkegi, yaşlı, tuvanı, vatanım diyen, çağamın geleceği diyen, güzel yurdum diyen, güzel karagımım diyen, Türkmenistan dursun, dünya dursun diyen, egni pagonlu afiserler esasken sizler şuna üns vermeli. Sebebi size buyruk berip duran bu adamlar 120 yıldan Lenin bu sistemanın döredenini daha şu bugün bir kitapta okudum vereyim. Şeyle bir rahat da aydık geçesim geliyor. Katı neme? Это не случайно, что Ленин разрешил обнародовать все секретные архивы царских времен за исключением актов охранки или тайной полиции. Удивляет то, что некоторые из них засекречены по сей день. Demek yurdu dolandıryan bir sistemanı bugün halk olup biz bolup bilýär sebebi bular azlykda ve inanýaski her kimin kalbyna Türkmenistany, watany, bala çağasyny, ýakynlaryny, garyndaş doganyny, togum tijini, goňşusyny, insanlyk söýgüsi bolan bir adamlarynyň bardygyny, bu ýurdun bu derejede gutarmadygyny dogrudur. Bolup biler biwepalar, yalançylar, ikiyüzlüler, olar hemme ýerde de bar. 5 barmak deň däldir. Ýöne bugünkü 5 barmak misalyny her kim 5 barmagyny şey düýüp oňormaly we bir ýerde jemlenmeli. We şonu Murat agamyň ýaňa misal getirişýäli hiç etmek gerekdir. Bütün halk prosta belli bir gün, o gün hem aydılar, nesibeden günü bir sahetli günü vardır inşallah. Prosta halk bütün Türkmenistan köçe çıkya, marojny iyi, saçlı iyi, gezilet, hezilet, surada düş, video düş, yani şoğun köçeler dolsun, bayramçılık olsun. Lüboy bir bayramçılık günü şol edilaymalı. Ol günü hem Allah'ın özü Türkmen halkının kalbine koysun inşallah. Dilegimiz şu. Biz hem birinin oğluğuyuz, biz hem birinin enesi atası, bizi hem ayırıp oturan, bir ne de oturan, yani bir hacağa gidip geldin diyenden sonra men reisat diyesim gelen ak. Bugüne çelli beydi oturan. Bir ayam tovasına gelip men tövella ettim, vazifeden elimi çekken, KGB diyen edaranam udali dediyen gitmezden şunu alak gerek olsa täze altından listeye gidilýär diýdi. İň olmanyna ýurtdan gaçardy bu adam. Ona medena. Näme garaşýar? Gan dökülüşige mi? Kime inanýar?
Allah var bu halkın arkasında. Allah yattan çıkarmaylı. Yüreğimizdeki, kalbimizdeki pek iman var Allah Teala'nın doğuştan vereni. Hiç zattan korkmalın, yedi ildeşler, garip sen yığlama, şiirdek bolarsın diyen sözün günü geldi nesip bozu. Şiir olmalı günümüz geldi ve gelecekte gülyalı, dünyada en özel, en önde varıcı, en akıllı, en mudur narot diyen istoriya, tarihimizi yazmalı, altın harflerle Türkmenin adını bütün dünyaya gerek olsa ne hilip olaya gumanizm görkezmeli nesip edenden. Sağ olun adamlar. Köp sağ ol Serdar aydınladığın için. Gattoq bellek geçtin. Indi Nurcan apa size söz verelim. Size hazır niye var yanadı? Biz şu otaydan ayrıldık. Sebebim yaşıyor ya. Eğer mümkün olsa biz birazcık onun önüne gidip şu otaydan birazcık reportaj etmek istiyoruz. Bolya. Ayrıtın koyuyoruz. Bolya sağ Biz olun. şu ayrıldık. Bolya? Bolya. Köp sağ olun. Efirden çıkıyor. Yine bir yere minnettarlık bildiriyoruz. Bütün halkın adına köp sana yapalım. Sağ olun. Hemimiz dedi. Ova. Hormatly vatandaşlar ine serdin. 2 saat ayar maşgala. Amerikan senatoruna haber getirdi. Bütün dünya haber gitti. Dine ikinci adamın ediyen işi. Unutuyorum. Yine Serdar'ın dişyalı meni gollayan biz sizi çağırır, tayarlık görün, tayar olun. Biz sizi çağırır, biz bir gezek kalar. Şu biz çık diyenimizde sen alla daşarda saçak yazıp oturur. Daşar çıkar da stollar çıkar da marojna yiyip oturur. Köçäňde goňşuňyň üýşürde bileşip oturur. Sen protest eden ama çıkın köçä. Görkezin köplükdiňizi. Bolly. Gaçky diýe howşular. Gelin bir gezek çıkalyň da 3 gün bayram edelim. Birimizi gujoklap, birimizi ýanky pozdravlýat edip, gollap, hormatlap. Burada ştaýda bir göwerjek bolýanda bir gün karşı çıkalyň, bir gün agdy birleşeliň, şu işi halal edelim ve kalan ömrümüze ve neverelerimize ve gelecek Türkmenistan'a her gün bayram edelim Allah nesip edeninden. Hemme de şoňa bagly. Sağ olun. Aydanın bolsa, bir nesip bolsa, hormatly vatandaşlar ine gaty doğru düşünce verdi. Bizim şonu pikir edýär. Biz haçanda size çıkın diýenimizde ýöne elini plakat edip, nime edip barmalylar, köçä çıkın boldy. Köçeleri doldursanız şol gaçky diýär. Polisam bizim tarapymyza geçer. Öňüm polis emheme aýdyp dur. Murada turun biz geçýär sizin tarapyňyza. Polisin hemmesi bir gödök, bir binamyz däl. Onuň içinde de bir durmuşa düşünýän adamlar bar. Inanyň polisin güni bizinkiden beter. İddialy şular. Bu tarapda halk bular neme dur. Bu tarafta Gurbanlı baktı, bu tarafta emheme, nemet dur, bu taraftan hem işten kopyatıylar. Emheme hem günü bundan meter. Men emhemenin içindeki öğünü, güvünet diyen, arsa adamın hakkında aydiyan. Beyleki binamızlar, yani korrupsiyonерler, maşennikler, bular köçän içinde de maşennik, oturun edarasında da maşennik. Hormatly vatandaşlar, men häzir pursatdan peýdalanyp bir size her gezek Zoom protest bolanda bir tane bizi goran siyah tutuluda yatan adamın ykbalyny aýtdyryjak. Her gezek şul ykbal bütün dünya ýangladyn diýip men şunu aýtdyryjak. Şu gezek men Mansur Mengelov boýunça size maglumat berjek. Ine Mansur Mengelov bu şerdiň şul oglan özü bulja oglan. Özü bizim haklarymyzy gorap öz ýurdaşlaryny, öz owan adamlaryň haklaryny gorap öňe çykdy we şunu ýanky basdylar. Men gysgaçyk ors diline we türkmen diline maglumat bereyim. Mansur Usенович Менгелов родился 24 ноября 1974 года. Проживал в Каракумском Этрапе. Учился в школе совхоза Москва до 1990 года. Уважаемые зрители этого канала, я в этот раз в сегодняшний Zoom-протест и протест физический, который проходит перед посольством России в Нью-Йорке, хотел бы рассказать о нашем одном активисте, одном гражданском правозащитнике, который был незаконно осужден на 22 года.
Я бы хотел его историю кратко рассказать. Мансур Усенович Мингелов, гражданский правозащитник, незаконно посаженный на 22 года. Сидя в тюрьме, постоянно пишет, что он невиновен, и он против выставленных ему обвинений. Он родился 24 ноября 1974 года и проживал в Каракумском этапе Марийского вилайата. Учился в совхозе «Москва» до 1990 года. Закончил военное училище. Во время учебы повредил себе спину. Диагноз – расхождение позвонков. Учился потом в Саратове по специальности юриспруденция. Последний год обучения вынужден был покинуть вуз, так как диплом этого вуза, который он должен был закончить, не признается в Туркменистане. Он вынужден был остановить учебу в этом вузе и переехать в Туркменистан для продолжения своей учебы. В связи с этим ему пришлось получать образование в Туркменистане на платной основе. В 2012 году правозащитник Мансур Усенович Мингелов был приговорен к 22 годам лишения свободы за свою правозащитную деятельность. Он защищал права белуджи. У нас есть нацменьшинства, как белуджи, они живут в Марийском вилаяте. Вот он их права защищал, так как он тоже являлся белуджем. И в Марийском вилаяте со стороны государства эти белуджи ущемлялись. То есть их никто не защищает, у них никаких прав нет. Любые уголовные дела на них пишут и их закрывают. Вот он начал за них заступаться и защищать их права. 24 ноября 2022 года туркменскому правозащитнику Мансуру Усеновичу Мингелову исполнилось 48 лет. Это уже 11-й его день рождения в этой тюрьме, которого он встречает в колонии, а точнее в тюремном госпитале. В июне 2012 года Мансур Мингелов был задержан в рамках уголовного дела, фигурантом которого являлся его брат. При задержании его сильно избили, а затем, чтобы следы побоев успели зажить, безосновательно поместили в центр реабилитации наркозависимых. То есть избивают человека и видят, что он может завтра пожаловаться, в наркодиспансер кинули, чтобы он там, вот эти побои все ушли, чтобы он акклиматизировался и потом его отпустили. Я прошу прощения, Мурат Кылычевич, мне надо выйти, Эдарадан geldiler, Berden Mesni Hekimlikten, bir de bat gelmeli bir dokument var eken. Bağışlar, menefiden çıkmalı olacak, Allah'a emanetiniz, ildeşler. Gönlünüzü bölmen, Allah'dan umudunuzu kesmen, Allah deyin, gerisi baş. Sağ olun minnettar, Allah'a emanet. Sağ olun, sağ olun. Так ему попытались подкинуть наркотики и получить его подпись на чистом листе бумаги, но в конце концов по истечении 2 недель его отпустили, так как ничего не смогли добиться. Ему хотели приписать кучу обвинений, которые не то, что он не совершал, а которых он даже не знает. Мансур Усенович Мингелов пожаловался на эти пытки в Генеральную прокуратуру и президента Туркменистана. Он задокументировал ряд случаев пыток и других этнических булуджи в Марийском вилаяте. Этот гражданский активист, правозащитник, передал эту информацию не только в Генпрокуратуру, но и в посольство США и представительство ОБСЕ. В течение 5 дней после этого и было сфабриковано уголовное дело в отношении его, то есть в рамках которого Мансура Усеновича Мингелова приговорили к 22 годам тюремного заключения. Он был признан виновным в вовлечении несовершеннолетних в антиобщественных действиях, в распространении порнографии, а также в контрабанде и незаконном обороте наркотиков. Первоначально Мансура Усеновича Мингелова содержали в политической тюрьме в Овадан-Депе, где его регулярно избивали. Затем он был переведен в колонию ЛБК-11 в Либавском вилаяте, но позднее его захотели опять вернуть в Овадан-Депе. Овадан-Депе это, как у нас говорят, горбатая тюрьма. Там, значит, потолок, если не ошибаюсь, 1,30 м, 1,50 м высотой, и ты сгорбленный ходишь, там выпрямиться не можешь. Чтобы ты чувствовал ущемление и чувствовал угнетение больше. Эту тюрьму сам дал идею и создал Ниязов, так называемый Туркменбаши. Вот этот вот диктатор создал эту тюрьму. Он не только эту тюрьму создал, он много тюрем создал. И вот там он своих политических заключенных, то есть политических оппонентов содержал. В дальнейшем в тюрьме у Мансура Усеновича Мингелова начались проблемы со здоровьем.
Это в Либавской тюрьме. В 2018 году из-за туберкулеза он оказался при смерти. И лишь после публикации в СМИ информация о состоянии он был переведен в больницу для заключенных МР-Б-15, после которого, не долечив из больницы, МК-Б-15 его вернули опять в ЛБК-11. То есть его переместили в больничную тюрьму, там не долечили и опять закинули в Либавский вилаят, вот эту тюрьму ЛБ-К-11. Осенью 2021 года состояние Мансура Мингелова вновь ухудшилось. В этот раз у него развился остеомиелит на ноге, которую сломали при его сдержании в 2012 году. Представляете? Весь лечебный процесс усложнялся еще и туберкулезом. У него началась гангрена ноги. Об этом было написано в СМИ. После публикации в СМИ о состоянии здоровья Мансура Мингелова его пожилые родители получили уведомление о выселении из дома, в котором они проживали. То есть режим, точнее Сердар Бердымухамедов и Гурбангул Бердымухамедов продолжают мстить этому человеку, и не только ему, а его родителям тоже. Вот это все идет из НКВД, чтобы вы знали. С КГБ идет. Вот там, когда Ленин начинал эти репрессии, вот оттуда идет. Семья является самым важным элементом, и если ты виноват, где бы ты ни был, начинает давление на свою семью. Потому что семья – это святое. Вот у этих людей ни Аллаха нету, ни совести нету, ни чести. Это люди шайтаны. Поэтому сегодня, в 2022 году, уже новый президент Сердар Бердымухамедов издевается над семьей Мансура Усеновича Мингелова и политическими заключенными. Обратите внимание, ничего не изменилось. Этот мошенник Сердар Бердымухамедов, который своровал наши выборочные голоса, который 96% приписал наши голоса себе, продолжает дорогу своего отца, как он сказал. Мошенничество, обман, очковтирательство Путину, издевательство над нашим народом, геноцид против нашего народа и так далее, и так далее, и так далее. Весь букет преступлений, которые они совершают. По каждому преступлению мы можем их привлечь на пожизненное. Эти люди уже достигли того момента, где они должны пожизненно сидеть в тюрьме. Вот из-за этого, что были опубликованы в СМИ материалы о Мансуре Усеновиче Мингелова, его родители выкинули на улицу. 16 октября 2022 года мать правозащитника Мансура Усеновича Мингелова, Зулейха Мингелова, в возрасте 67 лет, не выдержав психологически, скончалась. У нее развился цирроз печени. Она, так и не дождав своего сына, Мансура Усеновича Мингелова, скончалась. Вот сегодня я рассказал одну лишь маленькую историю человека, который вышел защищать права народа, положил свою жизнь на стол, жизнь своих родителей, жизнь свою семью на стол, только с одной целью. Защитить свой народ, защитить права граждан. Он ничего не заработал с этого. Никакие деньги не заработал. У него просто совесть не позволила. Вот такие люди, если будут в государстве, никогда диктатуры не будет. Вот вся Европа, весь свободный мир, Америка мечтает, чтобы у них в стране были вот такие люди. Для этого созданы государственные институты, общественные институты, социальные институты, политические институты, чтобы вот таких людей воспитать, чтобы люди жили по правде, по закону, по справедливости. Поэтому давайте поддержим сегодня нашего Мансура Усеновича Мингелова, Мурада Душемова, Алламурада Корханова, нашего активиста ДВТ. Поддержим Мурада Авезова, Халыкова и других политических заключенных, которые за нас встали и пострадали. Свободу политическим заключенным Туркменистана. Туркменистан только вперед. Уважаемые граждане Туркменистана, уважаемые зрители, на этом я заканчиваю наш протест в поддержку политических заключенных России и Туркменистана. Обратите внимание,
В Нью-Йорке сегодня прошел протест. Завтра в Берлине, в Варшаве, в Брюсселе будут продолжаться эти протесты. Везде, где это возможно, мы будем делать. Мы это для чего делаем? Для того, чтобы наш народ видел, что законно где-то можно бороться. Чтобы наш народ видел, что вот это законно можно было бороться и в Туркменистане. Чтобы мы встали, вышли вперед и смели эту нечисть и построили свободный, справедливый и великий Туркменистан. Поэтому время пришло. Я надеюсь, что все вы понимаете, что мы должны уже встать. Мы должны уже подняться с колен и перестать быть рабами. Я всем вам хочу сказать, не расслабляйтесь, не падайте духом. Пока мы не перейдем вот эту точку, где мы должны сломать режим и построить общество, ни мы, ни дети, никто не будет счастливый, кроме Бердымухамедовых. Не забудьте это. Мы вас ведем в ту сторону, в то направление, где весь Туркменистан, все Туркменистаны будут счастливы. У нас этот путь святой, и мы должны по нему пройти. Поверьте, если вы думаете, кто-то за вас пройдет, никто не пройдет за вас. Каждый человек должен сам пройти. Вот ты встаешь утром, ты должен сегодня заработать, ты идешь на работу, приходишь, ты должен продукт купить, чтобы твои дети покушали или ты поел. Вот точно так же, если мы это не сделаем, это не получится. Ты на работу не пойдешь, не заработаешь. Просто сегодня мы поставили задачу: деньги первее всего, чем наша счастливая жизнь. Надо все возвратить на свои места. Поэтому Туркменистан только вперед. Спасибо всем вам за поддержку ДВТ, за поддержку активистов. До свидания.